Salam dostlar, biz bu gün siz bilen 5 sany telefon işleýän gowy programmany öwreneris. Başlaýyn. Wideo başlamankak öň kim wideony gowy görse laýk goýsun we kanalyma agza boluň. Näme soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazaýyň. Birinji görkezjek programmam Aloha VPN we Aloha Browser. Programmany näme üçin görkezýän sebäbi içinde VPN bar özüniň içinde. Soň ikinji görkezjek programmam Tahminler futbol. Prognozy futbol. Edil şu kim utýar zat diýip görkezýär. Edil şu utýar diýen noktanym şu näçe prosent utar zat diýip aýtýar. Soň üçünji görkezjek programma intro köpüňiz bilýänsiňiz ýöne düşündireýin. Şu programmada telefonyň 2019, 2018 bolsa-da şonda açylýar. 17-lerde açylanok. Ondan soň görkezjek programma Mobize programmasy. Näme şu an şony ulanýan. Ine. E, bu görşüňiz ýaly ekran wideo alýar. Şu öz ekranyny alýar. Ine. Şu adam men şony ulanýan. Ýöne Wideodan soň şu aşagynda şu örtünde Recorder by Rocket e, Mobizem diýip çykýar. Soň iň soň görkezjek programma Internet Speed. Edil şunu ýaly bassaň çykýar. Ne bu bolsa Günde näçe megabaýt gireniňi, Wi-Fi-dan gireňde näçe, internetden gireňde aýyňa näçe girdiň, soň nä hyzyny görkezýär. Men şu wagt şuny ulanýan. Aý, boldy dostlar. Kim wideony gören bolsa laýk goýsun we kanalyma podpisasiýa etsin. We näme soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazaýyň. Indiki gezek şoňa görä wideo ýazaýarys. Sag boluň.